Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormat prezidentimde Gurbanuly Berdimuhammedow Birleşmiş Milletler Guramasynyň Türkmenistana täze bellenen hemişilik utgoşdurysy Dmitri Shlapachenko'ny kabul etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana täze bellenlen hemişilik utgoşdurysy hormatly prezidentimde ananç gatyna oşaryp Türkmen topragyny mehirli kabul edilmegi üçin tüý sürekden hoşalyk bildirdi. Hemde arawaçlyk we paragatçyk dürejlik ýoly bilen anamly barýan hemişilik bir tarap Türkmenistan bilen köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde berkitiljekdigini anam bildiren Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň mehirli salamy getirdi. Hormatly prezidentime Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana täze bellenlen hemişilik utgoşdurusyny ýurdumyzda işe başlamak bilen gutlap, ýeri halkary guramasynyň ýol başlaryna iň öňüt arzuwlaryny aýtdy. Bu gurama bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlyk hemişe oňuň häýaty eder. Duşun başyna ananşmak hemde öýdary hormat goýmak görelgelerine ýola goýulýan netijeli gatnaşyklary hasy ösürmek babatdaky işleriň şuň kýagdaýyna esasy ogurlaryna we geljegine degişli giňerimli meseleler boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Birleşen Milletler Guramasy Türkmen lideri tarapyndan alınıp barlayan durumçy ykdysadydan iýilikderli ösüşleri gazanmagy, döwletiň demokratik we hukuk esaslaryny pogtrandyrmaga gönükdirilen giňerimli özgertmeleri dolu gollaýar. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzda durumçy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamalaryny üstünlikli ýerine getirmäge hemde durnukly ösüş maksatlaryny gazanmaga gönükdirilen täze bilelikdäki taslamalara gatnaşmaga ýödary gyzyklanmalar tasdiklandy. Söhbetdeşler Merkezi Aziýa sebitinde ýöňdebaşy orny eýleýän Türkmenistanyň durnukly ösüş maksatlaryny millileşdiren ilkinji ýurtlaryň biri bolup, bu maksatlary milli meýilnamalara hemde maksatnamalara girmegiň üstünde bilelikde işleri geçirýänligini kanagatdan bilen bellädiler. Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda 2021-2025 ýyllar üçin durnukly ösüş babatda hyzmatdaşlyk etmegiň 2020 ýylyň mart aýyna gol çekilen çarçuwaly maksatnamasy ýakyn geljek üçin bilelikde işlemegiň görelgesidir. Bu bolsa ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürütülişdirilen idaralar bilen gatnaşyklarynyň gerimilen giňelýänligine şaýatlyk edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň wekili dürli ulgamlarda amala aşyrylan bir näçe bilelikdäki taslamlary mysal getirmek arkaly Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda soňky wagtlarda gatnaşyklaryň barha ýokolunyň depkini belläp, döwrüň möhüm meselelerini çözgüni tapmakda Türkmenistanyň eýleýän işiň ornunyň ýokary baka münasipdigini aýtdy. Ýa-da bir taraplyk qiýadatyny üstünlikle amala aşyrýan garaşly Türkmenistan, Merkezi Aziýada durnukly ösüşe, paragatçylygyň we hukukçylygyň pogtrandyrylmagyna oňyn goşunt goşýar. Hemde energetika, ulug, ekologiýa, saglyk goraş ulgamlaryna we beýlik ogurlarda döwür üçin ýüreýän wajyp başlangyçlaryň ýençemesini öňe sürýär. Olar Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň bir näçe kararnamalaryna beýanly tapdy. Soňky kabul edilen kararnamalaryň gataryna şu ýyl kabul edilen koronavirus keseliniň pandemiýasy we ondan soňky döwürde durnukly ösüş üçin özünlükli we ygtybarly halkary ulug daşamalaryny üpçün etmek maksady bilen ulugyň ähli görnüşleriniň arasyndaky ara baglanşygy berkitmek hemde Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin ýöňlaş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň ornatly kararnamalary bar. Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin ýöňlaş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň baş edarasynyň Aşgabatda ýerleşmegi, halkary işlerine durnukly ösüşi, paragatçylyk we hukukçylyk gazanmak üçin ýöňlaş diplomatiýasynyň tiýaty diplomatik feriştelerini hemde mümkinçiliklerini netijeli peýda etmek ornuna iýilikderli çykyş edýän garaşly Türkmenistanyň paragatçylyk töýjülükli daşar tiýadat ýörelgesini we açyk gaplar tiýadatyna uly ynamyň hemde hormatyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Hormatly prezidentime adamlaryň ähli energetika hukukçylygyny üpçün etmek, ulug aratnaşyk ulgamyna giň halkary hyzmatdaşlygyny sürmek, terişleri oýlançykly peýdalanmak, howanyň üýtgemegi hemde daş gorşaw goramak ýaly möhüm meselelerine gönnen-göni degişli öňe sürýän başlangyçlarynyň hemme taraplaryň gollanýanlygy üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň dünýäniň gün tertibine mundan meýlekde işiň gatnaşmagyny maksat edinip, awraýly halkara döwlemler, şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülişdirilen idaralar bilen asnaşykly hyzmatdaşlyk etjekdigini belledi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasyna hemde onuň düzümine girýän guramalara ähli gatnaşyklaryň tutuş häzirki zaman ulgamynyň dayanjy, paragatçylyk gorap taklamagyň kepili höküminde garaýar.
Hormatly prezidentimiz we Birleşen Milletler Guramasynyň wekili köpürli hyzmatdaşlygy hatda artdyrmak boýunça birlikdäki çäreleri ara alyp maslahatlaşyp, ýurdumyzyň başlangyjy bilen halkara paragatçylygyň we ananşmagyň ýyldyryp ygran edilen şu ýylda hemde Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 70 ýaşylygynyň hormatyna geçirilýän çäreleriň wajypdygyny bellädiler. Birleşen Milletler Guramasynyň täze bellenlen hemişelik utgaşdyrjysy berilýän gollaw üçin hormatly prezidentime tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, ýödary beýpetli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde çuňlaşdyrmak ornuny ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdygyna ananlardy. Duşukdan soň Birleşen Milletler Guramasynyň ýurdumyzda täze bellenlen hemişelik utgaşdyrjysy habarçylamada şeýle urunberdi. Wagtda kabul edeni üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine tüýs ýürekden hoşallyk bildirýän. Türkmenistanyň prezidenti bilen tanışmak maňa üren ýakymly boldy. Men hormatly prezidenti anan çatyna gowşurdum. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik utgaşdyrjysy bolup işlemegiň maňa ananlandygyna üren buýsanýan. Çünki Türkmenistan yer ýüzünde, şol sanyna Merkezi Aziýa tebitinde asudalygy, paragatçylygy we howpsuzlygy üçin etmekde tagallasy gaýgyrmaýan ajaýyp ýurtdur. Bu ýerde ýola goýulan işler, bellenlen maksatnamalar hemde amala aşyrylýan maksatlar ýurdy dor derejede gülledip ösdürmäge, adamlaryň awadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirilipdir. Şeýle diýip aýtmaga, meniň siziň asuda ýurduňyzda, mermer paýtagtyňyz Aşgabatda gelen ilkinji pursatlarymdaky gören ajaýyplyklarym esas berýär. Duşuň başynda bir Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen giňgirimli meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Hormatly prezident Birleşen Milletler Guramasy bilen işlemekde ileri tutulýan esasy uğurlary kesgitledi. Soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýokary derejede çykanlygyny bellemek üren ýakymlydyr. Häzir biz ýöňde durýan umumy wezipeler çözmek üstünde üren çynlaky, birlikde işleýän ygtybarly strategik hyzmatdaşlardyr. Biziň gatnaşyklarymyz üren ajaýypdyr. Şoňa görä meniň bu ýerde bolmagynyň maksady ýola goýulan gatnaşyklary diňe çuňlaşdyrmakdan hemde giňeltmekden ibaratdyr. Sag bolan. Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen hat bilen tanış edýäs onu şeýle diýilýär. Onuň arhidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arhideretiňiz Siziň hökümetiňiz bilen ılalaşyga laýyklykda hemde Birleşen Milletler Guramasynyň dürli düdümleriniň ýol başçylary bilen geňeşmeler geçirilenden soňra Jenap Dmitri Şlapachenko'ny Türkmenistanyny ösüş maksatlary üçin Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik utgaşdyrjysy wezipesine bellemek hormatyna eýe boldum. Ygtyýarly wezipeli adam hemde baş sekretariň wekili hökmünde hemişelik utgaşdyrjynyň borçlary Birleşen Milletler Guramasynyň degişli resmi namalaryny beýan edilenler. Şol resmi namalaryň düzgünlerine laýyklykda Jenap Şlapachenko Birleşen Milletler Guramasynyň adyndan umumy jogapkärçilik öz üstüne alar. Hemde Türkmenistanyny ösüş maksatlary üçin destin işler utgaşdyrmak boýunça toporlaýyn işe ýol başçylyk eder. Jenap Şlapachenko borçlaryny ýerine ýetirişiniň barşy bardy, maňa hasabat berer. Ol borçlar siziň milli edaralaryňyz tarapyndan kesgitlenilen ileri tutulýan uğurlara laýyklykda amal aşyrlar. Jenap Şlapachenko Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyňky ýokary wezipeli wekil bolar. Emde diplomatik işgärlere berýän ýardamy üçin hoşallyk bildirýän. Siziň arhideretiňiz Birleşen Milletler Guramasyny destin işleriniň has netijeli utgaşdyrylmagyny öpüşün etmek üçin onuň öz ygtyýarlyklaryny berja etmek bilen bagly meseleler bardy. Hemişelik utgaşdyrjynyň ýygydarly habarly boljakdygyna inanýan. Baş Assambleýanyň meýillerini salgylanma arkaly sizden Türkmenistanyň hökümetiniň degişli edaralaryny hemde Jenap Şlapachenko'nyň arasynda hyzmatdaşlygy ýola goýmagy ýardam bermeňizi haýyş etmek hormatyna eýedirin. Şeýle onuň bu wezipe bellenmeginiň Türkmenistanyň hökümetiniň hemde Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda siziň ýurduňyzy ösdürmek maksady bilen hyzmatdaşlygyň potulandyrylmagyna ýardam etjekdigini inanmy beýan etmäge şartdyryň. Siziň arhideretiňiz tüýs ýürekden hormat goýýan mardaky inandyrmalarmy kabul edin. Antonio Guterres, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary. Hormatly prezidentimiň Mara welaýatyna amala aşyran iş taparynyň netijelerini we welaýatyň şäherindäki ýer guruluş desgalaryna badalygy berilmegi, hemde welaýatyň saglyk goraýyş ulgamyny häzirki zaman lukmançylyk enjamlar bilen üpçün edilen awtolawlary sowgat bermegine başlanyp, Mara welaýat häkimligini hoşallyk maksady geçirildi.
Bu şanly wakalar münasibetli geçirilen hoşalyk maslahaty Mary vilayatynyň ähli ilatynyň Mehriman akademiyanyň alyp barýan dünýä nutkuluk döwlet siýasatyna, il ýurt, umumy adamlar behbetli we halkary ähmetli işlerine arkaşlarynyň we hoşalyklarynyň çäksizdigini aýdynlygyny görkezdi. Hoşalyk maslahatyna çykyş edenler, hormatly prezidentimiň kabul edýän çözgütleri we döwlet ähmetli maksatnamalary, öňdöňürjükli siýasaty halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmagy, bagtyar raýatlarymyzyň esjetli durmuşda ýaşamagyny üpçün etmäge gönükdirýär diýip uly buýsançlan bellediler. Döwletimiziň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk toýunyň dawralanýan taryhy ýylyna hormatlar kadamynyň Mary vilayatyna iş tapanyň dowamyna gaz senagaty puwdugynyň iri desgalarynyň biri bolan Galkynyş gaz käniniň Nowata goýularynyň üçüsiniň işine badalga bermegi, Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna köpçülikliň dawralary geçirmek üçin niýetlenen binanyň düýünü tutup bermegi, Türkmeniň Agoý binasyna täze awtobus sowat bermegi, hemde vilayatyň saglygy goruş ulgamynyň işgärleri bilen duşup Gurbanuly Berdimuhammedow fadynaky howanlarlyga mätä şagylara himayet bermek boýunça haýar sakawat garnysyndan vilayatyň her bir etrawynyň hasahanasynyň çagylar bölümine tiz kömek awtoulogyny sowat bermegi, vilayatyň ähli ilatynyň kalbyna eýsilmejek buýsanç hem şatlyk duýgusyny döretdi. Ýokary ruhanyetlige we senenmeden çäglerin çägine, marşegerine 7 gatly 188 öýli ýaşaýy jaýynyň bayram şegerine bolsa, Maryanyň çeper halçylyk kärhanasynyň bayramaly haly önümhanasynyň täze binasynyň dawraly ýagdaýda açylmagy, vilayatyň ýaşaýjylarynyň toý şatlyklarynyň üstüne ýetirdi diýilip, hoşalyk maslahatyna gyçyşlardan ygtaldy. Bu edilýän aradalar meniň ähli aradam halkym bolar diýen Mehriman hem Gahryman akademiyanyň ýurdumyny gülledi we sürmek bilen Mehriman halkymyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda giýje günnit edýän ýadosyz aradalarynyň alyp barýan belent maksatly işleriniň aýdyň nyşanlary diýilip maslahatda gyçyşlarda buýsançlan belenildi. Soňra hoşalyk maslahatyna atnaşanlaryň we vilayatyň ähli ilatynyň adyndan halkymyzy bagtyar döwürde esletli durmuşda ýaşamagyny üpçün etmekde alyp barýan dünýä nutkuluk işler üçin hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edildi. Hoşalyk maslahatynyň dowamy aýdymlar bilen goşdy. Ýurdumyzda geýinden tanalýan ustat aýdymçylaryň belen teňde ýerine ýetiren aýdymlary maslahat atnaşanlara şatlyk paýlap, olaryň göwünlerini joşdurdy. Soňra çäherler marşegernäki Türkmeniň Agoý binasynyň ajaýyp sahnasyna hoşalyk dawrasy bilen goşdy. Ýokary ruhanyetlige we senen boý dawarada çykyş edenler Mehriman akademiyanyň ýolutyn etrawyna Galkynyş gaz känine Nowata goýularynyň üçüsiniň işine badalga bermegi we marşegernäki Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna köpçülikliň dawaralary geçirmek üçin niýetlenen binanyň düýünü tutup bermegi, Türkmeniň Agoý binasyna täze awtobusy sowat bermegi, hemde vilayatyň saglygy goruş ulgamynyň işgärleri bilen duşup Gurbanuly Berdimuhammedow fadynaky howanlarlyga mätä şagylara himayet bermek boýunça haýar sakawat garnysyndan vilayatyň her bir etrawynyň hasahanasynyň çagylar bölümine tiz kömek awtouloglaryny sowat bermegi, marşegerine 7 gatly 188 öýli ýaşaýy jaýynyň şeride bayram marşegerine halçy dinanlara niýetlenen marşeper halçylyk kärhanasynyň bayramaly önümhanasynyň gurulup bolmagy bermegi, edi diýarymyzyň ähli raýatlary bilen birlikde Mary vilayatynyň hem bagtyar ýaşaýjylarynyň kalbyna begençkende buýsanç duýgusyny döretdi. Gahryman akademiyanyň şany garaşsyzlygymyň 30 ýyllyk toýunyň dawralanýan günlerine Mary vilayatyna amal aşyran beýik tutumly işleriniň ählisi vilayatyň bagtyar raýatlary üçin toý sowgady boldy. Hoşalyk dawrasynyň bütün dowamy vilayatyň medeniýet we sanat usatlarynyň şowkuny aýdymsalary, ajaýyp tansary hemde teatr artistlarynyň sahna eserlerini goşdy. Ýanglanan Şernowaly aýdymsallarda we ýerine ýetirilen sahna eserlerini üsüçleriň ak ýolundan bede wadilen öňe barýan watanymyzyň halkymyzyň gazanan uly üstünlikleriniň Gahryman akademiyanyň döwlet ähmetli tutumly işleriniň wasfy belenten ýetirildi. Hoşalyk dawrasyna atnaşanlar halkymyzy ösüçleriň ak ýoluna anamly öňe alyp barýan ýurdumyzda döwlet ähmetli işleri durmuşa ornaşdyrýan Gahryman akademiyada alkyş sözlerini aýtdylar. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne raýatlarymyzyň saglygyny gorap saklamagy hemme zatdan iler tutýan hormatly kadamyz şäherlerimizde we owalarymyzda dünýä öňlerine laýyk gelýän saglyk merkezlerini her iki zamanyň iň kämil saglygy goruş enjamlary, tiz lukmançylyk kömegi awtouloglary ile üpçün edýär. Hormatly prezidentimiň Mary vilayatyna iş tapar wagtynda Gurbanuly Berdimuhammedow fadynaky howanlarlyga mätä şagylara himayet bermek boýunça haýar sakawat garnysyndan vilayatyň her bir etrawynyň hasahanasynyň çagylar bölümine tiz kömek awtoulogyny sowat berdi.
Ähli sağlyk goraş enjamlary bilen enjamlaşdyrylan bu tiz kömek awtouloglar welaýatyň ilatyna lukmançylyk hyzmatyny ýokary derejede guramaklyga ýardam eder. Şu münasibetli marşeger içketeller hasahanasyna welaýatyň sağlyk goraş müdürlüğiniň hemde mar lukmançylyk ortak komekdeginiň işgärlerine gatnaşmaklaryna hoşalyk maslahat geçirli. Maslahatda çykyş edenler hormatlar kadamynyň beren şu sowgat üçin hemde ilatyň saglygyny gorap saklamak orny edýän ähli tagallalar üçin gahraman akadamynyň adyna köp sag bolsun aýtdylar. Täze tiz kömek awtoulaglary welaýatyň saglygy goraş idaralaryna, owa saglyk oýlaryna ilatyň saglygyny putulandyrmak maksady bilen bölünip berildi hemde şol saglyk oýlaryna bada uradyldy. Tiz kömek awtoulaglary welaýatyň ilatynyň saglygyny putulandyrmakda, keselleriň öňüne alyş çärelerini geçirmekde giňden ýardam berer. Welaýatyň bagtyar ilaty saglyk goraş ulgamynyň işgärleri iýdigdäli berýän insanperwerlik ýardamy üçin gahraman akadamynyň adyna alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. 32-nji Tomsk Tokyo Olimpiadasy Türkmen sportunyň taryhy waka bolup girdi. Biziň türgenimiziň ýokary derejedäki halkara ýarşyny üstünlük gazanmagy hemmämiz üçin uly buýsunjy urly. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň kärdişiriklaşyklarynyň milli merkeziniň hemde magtumladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramagyny 32-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryny sportuň agratletika görnüşi boýunça çykyş edip, belen sepkitleri iýilen Polina Gurivanyň üstünligini başlanyn halkara sport elemini arkadagdan arkaly giň dünýäde sarpaly ýurdumyzyň Zinan türgelerini ornatly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler gahraman arkadamyzyň taýsy taýlarlaryň netijesinde ýurdumyzda ata-babalarymyzyň ruh gymmatlyklaryny özüne jemleýän binýady esaslanýan beden terbiýe we sport babatyny döwlet syýasaty üstünlükli durmuşa geçirýär. Beden terbiýany we sporty döwlet derejesinde gollamak we ösdürmek uğruna taryhy işler amala aşyrylýar. Durmuşa geçirilýän bu taryhy işler özüniň oňy netijelerini berýär. Şeýle maslahatyň dowamyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny milli sport ulgamyny özgörtmeleriň amala aşyrmagy netijesinde öz üstünlükleri bilen Türkmenistanyň dünýä giňişligine awryny hasan berendi götürmäge, sport babatda gazanlanlary putulandyrmaga sallamly goşandy üçin hemde Tokyoda geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryny sportuň agratletika görnüşi boýunça 59 kg şeýle agram derejesine çykyş edip, umumlukda 217 kg agram götürüp, bayrakly ikinji orna münasip bolup we Olimpiya oýunlarynyň kümüş medalynyň eýesi bolanlygyny nazarda tutup, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 5-nji ýyl talibi, Türkmenistanyň atqadanan sport ustady Polina Guriva ýaşlar guramasynyň tertipnamasynyň 7-nji bölüminiň 49-njy 50-nji bölüklerine laýyklykdy. Magtumladynaky ýaşlar guramasynyň hormatly agdaty diýen hormatly ady da kylly. Hemde ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalary tarapyndan sowgatlar dawraly gowşurly. Soňky ýyllarda ýurdumyzda Zinan türgenleriniň sanynyň artýanlygy, hemem olaryň halkara ýaşlaryna ynamly ýeňiş gazanyp, Türkmen baýdygyny alasmana götürýänligi, hemem döwlet senamydy sport giňişligine belentden ýanglandyrmagy başarýanlygy bardy bellemek bilen maslahat atnaşlar şunuň bilen maglykdy. Gender siýasatynyň netijeli alyp barylýanygy bardy durup geçdiler. Dawral maslahatyň ahyryny oňatnaşlar gahraman arkadamyda Türkmen sportuny ösdürmekde edýän tagalalar üçin alkyş hemem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Hormatly prezidentimiz ykdysadyýatyň döwleti degişli däl ulgamyny ösdürmäge hemişe uly üns berýär. Munyň özi aýratyn şowly zähmet ýeňişler gazanmaga mümkinçilik töredýär. Öder hakda alada jogap edip gaýratly zähmet çekýän telekeçiler ýurdumyzyň Daşowuz welaýatyna da ykdysady ösüşlere sallamly goşunt goşýarlar. Olar Türkmenistan parahatçylygyny öňeşmäň watan ýylyna täze zähmet ýeňişlerine tarap ynamly barýarlar. Olaryň arasynda dürli görnüşli senagat önümlerini öňürýän kärhanlaryň bolmagy hasam gowannyrjydyr. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň awaty bolan Gowada etrafyndaky Türkmen şar we husus kärhanasy şolaryň merdir. Hormatly arkadaşymyzyň öýleri baradaky aladalaryna kömek gollawyna jogap edip, iş tepkinlerini barha güýçlendirýän Daşowuz welaýatynyň telekeçileri ak badarlarymyň dürli önümlerden dolu bolmagy, ilatyň ösenetliginiň ygtybarly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagalalar etýärler. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna welaýatyň telekeçileri dürli görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu gurda Daşowuz welaýatynyň Gowada etrawyna ýerleşen Türkmen şarwy hususy kärhanasy özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar.
Kärhanada işleyen hünärni ökte telekesilen önürýän durly görnüşli önümleri ila tarapyndan ýokary etlegi bilen alınýar. Bagtyarlyk döwrümiň her bir öýüniň bedegini öwürlen mebelleri önürýän Türkmen Sarby Husus Kärhanatyna däkme çekýän hünärmenleň aglaby bölegi ýaşlardan ibaret bolup durýar. Bu orta ýaşlar iş orunlary bilen üpçün etmekde oňy netijeler berýär. Bu Husus Kärhananyň telekesileriniň iş gadamlary barha batly depkinleri eýe bolýar. Olun göllögli işlerinin netijesine mebelleň aýna gapylaň täze döwrüp görnüşleriniň öňürilip başlanmagy, ähli önümlüň ýokary hil derejesine bolmagy bellenmäge münasipdir. Hünärli gollan gudraty bilen ýasalýan penzeredir gapylar, mebel önümleri welaýatyň ähli kunjoklarına ulutlegden peýdalanýan önümlerdir. Satyn alynan mebel önümleriniň aljynyň öýüne eltilip berilmegi bu ýere gelýän müşterileň barha köpelmegine şert döretýär. Kärhanada harit dolanşygynyň ötüş depkinine berza edilýän işleň mukdarda ýygydarlar artýar. Bolsa Türkmen Sarby Husus Kärhanatynyň däkme süýür hünärmenleriniň täze belentlikleri tarap ynamly barýanlyklaryny aňlatýar. Birleşen tagalla bitow maksat bolsa hemişe üstünlük getirýär. Bu bolsa şanly garaşlygymyzyň 30 ýyllyk toýuna Hususy Kärhananyň däkme süýür hünärmenleriniň münasip däkme sowgatlaryny taýýarlaýanlyklaryny habar berýär. Döredilýän ähli şertler üçin Kärhananyň hünärmenleri milli lidermide alkyşlaýarlaryny aýtýarlar. Hormat prezidentimiň parasatly başçylygyny berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe diýarymyzyň ähli ulgamlaryny amala aşyrýan tutumly özgörtmeler, döredilýän giň mümkinçilikler ýurdumyzyň edary kärhanlaryna şol sana hususy ulgamyň telekeçilik işinde de uly zähmet galkynyşyny öredýär. Batly adamlar bilen şanly ötüşleri ösenýän ediz diýarymyzda kiçik orta telekeçilik ösürmek babaty alınıp barlayan oýlanşykly döwlet siýasatlary hususy ulgamyň işiniň kämilleşmegine oňyň şertleri dördüp, gysga döwürde özüniň anyk netijelerini berdi. Ýurdumyzyň hususiýetçileri durly maksatly senagat önümler bilen bir hatarda berkarar watanymyzda azyk bolşulugynyň dördülmegine de özleriniň sallamly goşunklaryny goşýarlar. Ak bazarlarymyzda azyk önümleriniň bolşulugynyň döredilmegine lebap welaýatynyň telekeçilerim uly işçilik görkezip, her bir güni, her bir aý ynamly zähmet ýeňişlerini betleýärler. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy telekeçi Maksat Şaýymowyň ýolbaşçylyk edýän ýaňy ýakyna açylyp işe girdilen Türkmenawat şäherindäki şoklat önümleri hususy kärhanasynyň işçi hünärmenlerim öňjeli zähmeti bilen toý deserhanlarymyzyň, saçaklarymyzyň bezegi bolan eti we et önümleriniň durly görnüşlerini ilata bökdönşüzi ýetirmek netijeli işleri alyp barýarlar. Türkmenistan parahatçylyk onaşmaň watyna gelende ulanylmaga berilen bu hususy önümçilikde her günne mal etiniň 1 tonnadan gowra gaýtadan işlenip et we şoklat önümleriniň 20 guloy görnüş taýýarlanylýar. Olardan ýarym qaqadylan görnüşde köýtönäg çüli, hazır, awçy ýaly şoklat önümlerini, gaýnadylan görnüşdäki arkaç, altyn açar, altyn kenar şoklat önümlerini, gaýnadylyp qaqadylan äne we altyn şapak günnoňur şoklat önümlerini hemen beýlekler görkezmek bolar. Şeýle-de bu ýerde taýýarlanylýan şasenem altyn çeşme, gonço, nygma, daşrawat ýaly şoklat önümleriniň durly görnüşleri aljylyň islegli haridine urilýär. Önümçilik bökdönşsiz ýola goýulmagyny hususy kärhananyň mallarçylyk hojalygyny ýedilýän iri şahly mallardan alynýan mal eti esasy çeň mal bolup hyzmat edýär. Işlere barha ilerleýän döwrewap önümçilikde daşyr ýurtdan kämil enjamlar oturdulyp, öňürilýän önümniň hil derejesine aýratyn uly öns berilýär. Taýýar azyk haritleri ýedigdir hil barlygynyň geçirilýär. Muňa bolsa bu ýerde talablaryk enjamlaşdyrylan barlyhanada döredilen şertler dogry mümkinçilik berýär. Önümçilik goloýuny et we et önümlerini ýerlemegi niýetlenen dükany kereket edip, tagamly we ýokary hilli şoklat önümleri satyp çykarylýar. Şeýle-de welaýat merkezindäki Türkmenawat şäheriniň sowda nukatlaryny gurulýar. Hususy kärhananyň agdyr işgärleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň ösdürilmeginde döwlet tarapyndan berilýän uly öns ýygydarly gollawlar üçin hormatly prezidentimiz özleriniň alkyşly sözlerini beýan edýärler. Hormat prezidentimiz berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe bede wady bilen öňe barýan ýurdumyzda ilaty ýylyň ähli pasyny Türkmeniň bereketli topragyna ýetişdirilen tergök bakşy önümleri bilen bolelin üpçün etmek babatdy anyk wezipler öňde goýdy. Milli liderimiziň geljegi nazarlayan bu aýdyň weziplerini üstünlükli berja etmekde ahal welaýatyna da köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa welaýatyň gög ekrançylarynyň tagalaty bilen ýetişdirilen şol önümleriň bugünkü günü ak bazarlarymyzda bedäp, aljylaryň köp isteglerýän haritlaryny öwürmegem aýdyň mysal bolýar. Hormatlar gadamyzyň owa hojalyk podogyny döwrewap esirmek üçin kabul edýän ýylyurt bähwetli geljegi nazarlayan kararlaryny durmuşa geçirmegi özleriniň baş maksadyny öwren ahal welaýatynyň işine ustad gög ekrançylary şu ýylda gög ekranlaryň bol bereketli hasyny ösdürip ýetişdirdiler.
Vilayatyň ähli şäherler etraplarynyň hemde paýtatymyz Aşgabat şäheriniň ilatyny ýokary hili gög önümleri bilen ýygy-däl öpüşün etmegi maksat edilen ahally gög krançy kärinçileriň ihlatly dähmetleri bilen şu ýyly Gawunur garpynyň şeýlede beýleki gög ökünleriň bol hasyly kemale getirli. Hormatlar kadamyzyň owa hojalygyna berýän ul gollaw netijesinde Ahal vilayatynyň kärinçileri hem şu ýyl ekin meýdanlaryna Gawunur garpynyň bitkinlik hem bereketli hasyly ösdürip ýetişdirmek ugruna ihlatly dähmet çekdiler. Her kwata gömgö ösüp tebigata gelşik berip duran meýdanlar olar synan adamlaryň gowuny götürýär. Mälim şeýle halkymyzyň milli gymmatlygy bekişdi nygmatlaryň biri bolan türkmen gawunyna we garpynyna isleg barkartýar. Şundan uğralanyp soňky ýyllarda Ahal vilayatynda da owa hojalygynyň bagçaçylyk pudugyny ösdürmäge oň ekin meýdanyny giňirtmäge ulus berýär. Şoň netijesinde vilayatyň ustad bagçaçy Babaday hanlaram şu ýyly ekin meýdanlaryna gawunyň we garpynyň durly görnüşlerini ekdiler we agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýygyny ýetirip olaryň bol hasyny kemale getirmek ugruna ýerginsiz dähmet çekdiler. Her kwata ekin meýdanlaryna tebigata gözel gelşik berip oturan Gawunur garpylaryň ajaýyp keşfi vilayatyň bagçaçy daýhanlarynyň gujur gaýrata ýogurulan ihlatly dähmetleriniň bu ýylda kemsiz ýerine düşýäniniň gowunurjy şaýatnamasy bolýar. Bu ýerde bitýän Gawunur garpylar özleriniň diňe bir owada öňürlüşi ýa-da datly tagam bilen tapatunman eýsem olar insan saglygy üçin möhüm ähmiýete ýedir. Soňky ýyllarda Ahal vilayatyna kelem, käsir, pomidor, hyýar, badam, bulgar ýaly günnelik sarp edilýän ekinleri ösdürip ýetişdirmäge şeýlede olaryň meýdanyny barha giňiltmäge uly ähmiýet berilýär. Şoň netijesinde şu ýylky mewsümde ýygy kemsiz ýetýän gög ökünleriň hasyny ýetişdirmek ugruna ular edildi. Öz işlerini ustad kärinçileriň tagalasy bilen ösdürip ýetişdirilen bagça ekinleriniň hasyly ýygnalyp toý bayramlarymyzyň saçaklaryny berýär. Gög ökünleri kemale getirmekde vilayatyň kärinçi Babaday hanlary öwge münasip işler amal aşyrýarlar. Vilayatyň päk galplary mehriban akadamyda alkyşlardan doly gög krançylaryň mugurda çeken netijeli zähmetleri bolsa, olaryň Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmaň watan ýylynam zähmet ýeňişlerine besejekdiklerine bolan anam hasa potolanýar. Hormatly dinleyijiler, Norsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtatymyz Aşgabatda 24 awgustda saat 20-den 25 awgustda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gulugyny berýän habar bilen tanyş bolan. Balqın vilayatynyň Askemrut hawa bolup günorta günü ordan 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 25-30 gradus maýyl. Gündüzine 36-41 gradus, kenarky taraplaryna orta 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayatynyň Adbulut hawa bolup Edemradyk günü ordan 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 20-25 gradus maýyl. Gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mar vilayatynyň Adbulut hawa bolup Demiradyk gün matardan 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 17-22 gradus maýyl. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewap vilayatynyň Adbulut hawa bolup Demiradyk gün matardan 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 18-23 gradus maýyl. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşawd vilayatynyň Askemrut hawa bolup Demiradyk günü ordan 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 17-22 gradus maýyl. Gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda Adbulut hawa bolup Demiradyk günü ordan 7-10 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 21-23 gradus maýyl. Gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda boýunça awgust aýynyň 25-ine magnit hadisasynyň gowşuk täsiri bolmany araşdyrýar. Ediz watanaşlar, häzirki wagtda Tomuz pastynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde
Günün yetiş şöklesinin adamların sağlığına yetirýän yarama täsir güýçlenýär. Günün täsir aýratynam saat 11-den 17 ýaşaly güýçli bolýar. Bu günün kızgın howry saat 20 ýaşaly dowam edýär. Şeýle howanyň düzmündäki tozan bölejikleriniň kadydan 6 göterim artmak bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsir artýar. Şunuň bilen baglyqda howanyň oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy hemde Thomas Passyny bunyň ýetiş şöklesinden goranmagy maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bular berk berje etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşibidi jemleýäs. Berkarar döwletimiň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda teşebbüslenýär. Ähli şoň özünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ýerleşler.